11-nji asyrda beýik Seljuk türkmenler diýen şa döwleti döreden Muhammed Togrulbegin keşfiniň görowly wegdigi hakdaky täze pikirdir. Türkmeniň milli taryhynyň şöhratly sahypasy bolup durýan Seljuk türkmenleriniň döwletini esaslandyran beýik Sultan Muhammed Togrulbeg hakyndaky epos görowly ady bilen meşhurlygy eýe boldy. Muhammed Togrulbeg türkmen halky üçin beýik hyzmatlary bitiren görnükli şahsiýet. Bu şahsiýet türkmen taryhynyň 3-nji ýamynda türkmeniň iň beýik döwletleriniň birini esaslandyrdy. Şeýle taryhy hyzmaty eden Merdany ogluny türkmen halky ýatdan çykaryp biljek däldi. Şoň üçinem oňa bagyşlap Şadestan döreden halky esere Togrulbegin şahsiýetiniň köp taraplaryny siňdirdi. Bugün görowly weg bilen Togrulun şahsiýetini deňeşdirip, gaty köp umumlyklar tapyp bolar. Birinciden ikisem bir mendil mekanyna, Balkan dağlarynyň eteklerine, Uğuz aşaky akymlaryna kemala geldiler. İkinciden olaň ikisem asıl gelip çykşy boýunça begdir, batyr ogullardyr. Üçüncüden olaň ikisiniň hem kakalary juda iri ogully. Dördüncüden olaň atalarynyň akballary meňdeşdi. Beşinciden Togrulum, görowlum atasynyň eline terbiýelendi. Altıncıdan olaň ikisem serkerdedir we sultandyr. Yedinciden olaň ikisem perzentligiň dagyny çekipdir. Sekizinciden görowlynyň ağa ýonusy Togrulbegin altynjany öýlenşi gaty meňdeşdir. Dokuzuncudan ağa ýonusam altynjanam ýan ýollaşlarynyň iň ýakyn maslahatçylardyr. İkisem ýurdy edare etmek işine gatnaşýandyrlar. 10-njydan Togrulbeg alpartlany, Görowlubeg öwedi oğullu alýandyr. 11-njiden ağa ýonusyň altynjanyň pendine kulak gabartmadyk gedekleri Görowlubeg Togrulbeg ýeňişe sede bar bolýarlar, ýalňyşýarlar, soňundan pişman edýärler. Bu sanawy 20-de 100-de ýetirse bolar. Onunam köp delil tapyp bolar. Ýöne suwud edilen hakykat suwud etmegiň näme zerurlygy bar. Elbette taryhy ösüşiň dowamyna görowly eposy çepereter hökümine köp ýetgeşmeleri sede bar bolupdyr. Soňky nesiller görowla öz döwrüniň aýratynlyklaryny siňdiripdirler. Emma şoňa garamazdan görowlynyň esasynyň Togrulbegdigi taryhy maglumatlardan äşgär görünip duran hakykatdyr. Bu hakykat romanyna edebi dolanşyga getirilipdir. Biz görowlyny edebi gahrman dälle türkmeniň 3-nji orta asyrlar eýamynyň şahsiýet görnüşi hökümine görýär. Şonda ol tutuş eýamyň ruhyny özünde saklayan umumlaşdyrjy şahsiýeti öwürleýär. Beýle şahsiýet bolsa bile şo döwrüň taryhy ruhyna aralaşmagy, ony tutuş milli taryhyň bir eýam höküminde aňlamagy, türkmeniň geçmişini bilmäge mümkinçilik berýär. Romanyna altynjanyň hereketleri, oý pikirleri Ağa Ýunus Perinkiden görnetýän hakyky, görnetýän parhly tegeşjöň durmuşy. Ol parhlyk, tegeşjöňlik durmuşluk altynjanyň oý pikirleriniň gaýdawsuzlygynyň, batyrlygynyň, alyp baran tegeşleriniň geriminiň buýsandyrjylygyndadyr. Adamsynyň başyna agyr iş düşenini altynjan hatyn ägirt uly güýje gaýdawsuzlygy öwürleýär. Aňyndan ölüm gorky saýarlaýar. Altynjanyň maksady okgunlygy, gaýdawsuzlygy okuyucuda won şem buýtans duýgusyny döredýär. Altynjanyna türkmeniň mertligi, batyrlygy, gaýdawsuzlygy dartgynly tolgunlurjy wakalaňy bilen asylyp görkezilýär. Yergelen aýtsak, altynjan hatynyň keşfi türkmen edebiýatyna täzelikdir, täze keşifdir. Hemme taraplaryň asylyp görkezilen bitew bir gahrman keşifdir.